Bismillahirrahmanirrahim. Gaýrat, imanly adamda bir gerek olakan gylyklaň birisidir ha şu musulmanlyk olla. Bir syfat ike, bir gylyk ike, ýegane ýaradan Allah şol bilen özüne syfat beripdir. Hudaý Teala gaýur. Allaň gaýraty bar. Gaýraty nirde turýar Hudaýyň? Aýyatiyel mu'min ma harramallah. Hudaýyň haram eden, günäh eden ýerine bende barsa baha, Allaň gahary şonda turýar. Allaň gaýraty gelýär şoňa. We imanly adamdan-da isleýär, Allaň etme diýen işi edilip duran ýerde gaýratyň galmagyna. Täassup etmeli diniň, diniň täassubyny kökezmeli tarapa. Ybrahim peýgamberi gözle, ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam, bir kefteden mufassal gürrüň geçer. Gürrüň geler inşallah. Näzire gaýrat kökezdi butperestleriň arasynda. Eline palta alyp bardy gudrat bilen, jürat bilen. Eý hut-hut guşuny aýtjak dälmi sen? Hut-hut Süleýman peýgamberiň guşy bardy Belkaýs diýen bir zenana güne hudaý diýenmişdikle kowmy bilen. Öz işi bilen bolup geçiberdimi? Aý maňa näme diýdiň hut-hut? O meň wezipemmi näme? Ol ynsan, o her näme ybadat etsin, maňa näme diýdimi? Hud-hud guşy gaýrata mindi. Hud-hud guşy taassup etdi. Geldi Süleýman peýgambere habar ýetirdi. Şu jüri bir kowum bar diýdi, şu jüri bir millet bar diýdi. Eý, Hudaý bar ýerinde güne Hudaý diýip gezip ýören adam bar diýdi. Bir gaýratynyň üsti bilen bir guş gaýraty bilen bir milleti abat etmedimi? Seň gaýratyň näzire? Öz obaňdaky bolýan fisku-fujur sebäpli, öz mähelläňde galýan hanalar derekli, giňlikler derekli näzire gaýrat görkezýäň, musulman dogan? Öz höküm familiň içinde bu gadar-ha tejemmül gilaýylar öwe barýar, bu gadar zenanylaň biderek araýy şatlar öwe barýar, näme gaýrat görkezip bilýäň şolaň öňünde? Bagat toýlaň içinde biderek däni haram urky jazlar köpelip barýar. Bagat gumarlar köpelip barýar. Şulaň öňünde näjere gaýrat kökezip bilýäň diniň üçin. Bäri baş şolaň arasynda turup gaýdyp bilýäň musulman dogan. Ýok, ýa-da näme işgali bar, men etmesem bolýar-da diýip däni otyň şolaň arasynda. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, derýa şol ýatan tolkunlap ýatan suw näme mükellefligi bardy? Näme mesuliýeti bardy? Leýse min leýletin illa wal bahru yuşrifu fiha thalatha marratin alal ard yesta'zinullaha fi an yanfadiha alayhim feyekuffuhullahu azze we celle rawahu imam Ahmed. Şol ýatan derýa her gijäň içinde tolkun urup däli bir gahara minip, bir gaýrata minip, şu milletiň däli edýän fisku-fujuryny göteribilmäni Şu biderek bibende barylaň boluşyny görende, has-da öz kenaryna bolup barypda edilýän işleri görende, has-da öz döwregindäki menatyklarda bolýan fisku-fujury görende, Allahdan ijaza diläp, Ýa Rab, ijaza ber, şu gijäň içinde daňa goýman alaýyn şol adamlary diýýän bolup, bir himmeti münýän bolmaly derýa. Ýatan derýa näme mesuliýeti bar? Ýatan derýa näme teklifi bar ahyryn? Her gijäň içinde üç gezek bir himmete münýär, tä şol adamlaň hemmejigini bir siňek tutan ýerde tutaýyn ýa Rab diýip däni Allahdan ejaza dileýär. Emma Hudaý Tagala, Goý häzir, dur häzir, bulara häzir men muhlet berdim ahyryn, bulara bir wagt berdim, şaýat içinden toba eden tapylsyn diýip däni Hudaý öňüne geçýär diýipdir. Bolmasa derýaň gaýraty gaýratyna degýär. Derýanyň gaýratyna degýär bolýan günäler. Gün aýyň gaýratyna degýär Hudaýa bolýan bihormaty ýylan. Mene seni mu'miniň gaýratyna degmeli dälmi? Öz hemsaýamyzdaky bolýan fesady fahşalardan. Öz zenanamyz, öz gyzlarymyz, öz öý-içerimiziň arasynda bolýan biderek fisky-fuzurdan habaryň bar we sesiňi çykarmaly däl. Şoň üçin bir hereket etmeli. Şoň üçin bir barnama reji etmeli. Näme etdim şu fesady aýyryp bolar ka diýip bir barnama rejisiniň ugruna kelläňi agyrtmaly. Ne sen imanymyz bar ahyry musulman doganla. Bäri başy, bäri başy ta'ariz anhum. Lagal şony däni eliň bilen aýyryp bileňak. Bir münker gördüň eliň bilen aýyr. Başarmadyň diliň bilen aýyr. Başarmasaň ýürekden şoňa narahat bol ahyryn. Iňki zeýifterin iman diýmeýän pygamberjan. Lagal yzyndan haýyr dogaň bolsun ahyryn. Eý lagal diniň izzetini azamatyny galdyrmak üçin bir ýerde bir dine hyzmat edýän ýeriň bolsun ahyryn. Şyzyry oturyşyk dinilere toýlarda däni ahun molla getirip gowdan gowrak etjek bolup bir nirden bir herekediň bolsa etde gal ahyryn. Bäri baş özüňi şu gowy kelaslara getirmäň bilen himmetiňi gaýratyň kökezde gal ahyryn. Ol bir zaman ike, eý aýal dogan, ol bir zaman ike, bu gadar ha ýüz gözdürdäni araýyş haýy nameşru edilýä. Bu gadar ha saçlary däni biderek reňkler gurlupda namähremlere kök edilýä. Sena aýal dogan gaýrat etde ýüzüňe elle girme. Öz gaýraty diniň kökez. Seni jawan dogan börük goýmak bilen toýa bar. Seni jawan dogan ak köýnek geýmek bilen näni gaýraty diniňi ýüze çykar. Hazreti Maruf el-Kerhi Allaň welisi bolan, Allaň aşygy bolup geçen näni bir gün görüpdir, butperestleň aýdymyş. Bir gije görüpdir, butperestleň buta hudaý diýip, butlarynyň daşyndan toý edip ýören adamlaň däni aýdymyş. Maruf el-Kerhi şol hudaýdan başga hudaý diýip ýören adamlaryň gary gelip, gaýratyna degip däni şo gijäni ýatmany tä daň atýança namazlygyň üstünde namazynda elhamdan soňram kul huwallahu ahad okyp geçiripdir. Gaýratyny gözläň. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lem ýelid we lem ýulad, we lem ýekun lehu kufuwan ahad. Biziň Hudaýymyz birdir. Biziň Hudaýymyz eneden dogan däldir, ogul-gyzy ýokdur, binyýazdyr, hiç deňi-taýy ýokdur diýip däni tä daňa diýýänçä Allaň azamatyny ýekeje özüm bolsa galdyryp duraýyn diýip däni, Hudaýyň birligini ýekeje özümde bolsam gygyryp duraýyn diýip däni, daň atýança namazynda Kulhuallahu okyp oturypdyr. Şol butperestlerine gaýraty degipdir-da. Mene sen näme edýäs? Hüjreleň boşap ýatan zamanynda, eý musulman dogan. Mollalaň azalan zamanynda, din ugrunda fakat okuwlara ibermeli zamanynda, bir obaň içinde bir molla ýok zamanynda, näme diýip gaýrata münmeýäň, näme diýip gaýratyňa degmeýär şu zat? Näme diýip oglanlaryňy hüjrä bermeýäň? Näme diýip mekdebe bermeýäň? Her kim gapdalyna çekip goýbermelimi, äý maňa näme diýip däni. Ýani fat ahun mollalaň wezipesimi şu dini saklamak. Ýa her kimiňki kalbynda imany bar, gaýrat da gapdalynda bir bolmak gerek däl musulman walla. Ýigit bardyr sözün tapmaz sorrudar. Ýigit bardyr sözün tapmaz sorrudar. Ýigit bardyr demi daşy erider. Jaý ýerinde gaýra galsa garrydar, Goç ýigidiň aty çaman ýoluksa. Ýüz namart ýerini tutmaz bir merdiň, Ýüz namart ýerini tutmaz bir merdiň, Mert çeker täsibin iliň, ýurduň, Bitiren işini görüň namardyň, Jeň diýip, jeň, jeň dur diýip gaçar duman ýoluksa diýýär Magtymguly şa. Mert çeker täsibin iliň ýurduň, Il ýurduň täsibini, diniň, diýanatyň täsibini diýen merd adam öwe galar diýipdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.